Irasy altylyk filminden soň türkmen häkimetleriniň girişen anti-amerikan propagandalaryna Abaşanyň Aşgabatdaky ilçihanasy reaksiýa bildirdi. 8-nji ýanwarda Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasy türkmen häkimetleriniň ýaňy ýakyna girişen Abaşa garşy propaganda çärelerine reaksiýa bildirdi. Bu film hususy bir güýmenje kampaniýasynyň döreden çeper eseridir. Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenistan bilen işçen we netijeli gatnaşyklara ıgrarlyk alýar. Munyň şeýledigine Washingtony üstünlükli geçirilen soňky iki taraplyň ýyllyk geňeşmeler S5+1 formatynyň çäklerini regional hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi, biziň ykdysady we sowda ulgamyna ösýän hyzmatdaşlygymyz hemde medeniýet we bilim ulgamyna biziň hyzmatdaşlyk edýän köp sanly maksatnamalarymyz güwe geçýär diýip Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wekili Margaret Sullivan Session we onu Azatlyk radiosyna elektron hatar kalaýtdy. Ýatdasak munyň öň ýany 6-7-nji ýanwarda Lewap welaýatynyň Türkmenabaş şäherine we Çärjew Dargana etraplaryna häkimleriň orunbasarlarynyň milli howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň hemde prokuratura edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ýerlerdäki mekteplerde we medeniýet öýlerine gün batara, hususan Birleşen Ştatlary garşy wagt nesihat işleri geçirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerine habar berdi. Ýygnaklara ýerli büdjet işgärleri hemde mektepleriň 11-nji klas okuwçylary gatnaşdyryldy. Habarçynyň maglumatlaryna görä türkmen häkimetleri ýerlerde geçirýän anti-amerikan propaganda çärelerine 13-nji dekabr anyny güni düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Netflix akym hyzmatlary kompaniýasynyň tomoşaçylary ýetiren Six Underground ýagny ýerasy altylyk filmine salgylanyp Birleşen Ştatlaryny Türkmenistanyň duşmany ýaly edip görkezmäge finanşyk etdiler. Ýygnakda çykyş edenler Amerika Türkmen döwletiniň duşmanydyr. Abaşa biziň döwletimiz ýok etmek ugrunda uly işler alyp barýar. Olaryň nämedir bir zatlar edip halkyň närazyçylygyny oýurmak isleýänlikler anyk diýen ýaly sözleri aýdýarlar diýip ýerli habarçy maglumat berdi. Netflix kampaniýasynyň $150 milyon çykdyjy bilen kampaniýanyň şu wagt içinde iň köp maliýe serişde sarf eden ýerasy altylyk filmini Amerikaly asyz bir milliarderiň jemlän 6 gizlin söwüzçüsiniň Türkistan ile tosama ýurtda Rowaç Alimow adly diktatory döwlet başyndan çetledip onuň ornuny Rowaçyň enesi Murat Alimowyň oturdulşy gurrun berilýär. Synçylar filmini Türkistany suratlandyrmak üçin ulanylan döwlet simwollarynyň, adam atlarynyň we beýlekleriň Türkmenistany ýada salýanyny aýtdylar.